Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatly kowumlar, ulama, aýal doganlar, jawanlar. Men Abdulhadi Usmani ýene bir ýola hemmäňize salam we ehtiramlarymy takdim edýän. Afganistanda we Afganistandan daşardaky ýaşaýan türkmen kowumlara kysmyky öňki sapar aýdypdyk. Kaws aýynda Afganistandaky ýaşaýan türkmen kowumlaryň Nobatdaky Mejmei Umumy ýygnagy bolup geçjek diýip, Elhamdulillah bu gün 22-lenji Kaws. Şo Mejmei Umumy ýygnagymyz bolup ötdi. Elhamdulillah 400-den izafa kowumlar welaýatlardan, muhtelif welaýatlardan gelentiler. Kabul şäherinde oturyp, hemmesi hemme welaýatdan namaýyndeler gelip, täze bir neferi Afganistan şurasyna Şuraý Hembastegiý Islami Islami Türkmenhaý Afganistan diýen şura bir reis täzeden taýyn etdik we üç nefer muawin erkeklerden we bir nefer aýal doganlarymyzdan hem muawin taýyn boldy we tesbit boldy we bir nefer munşi inşallah bu şekilde Afganistan şurasy Kabildaky merkezi şuramyz Heýeti Rehberisi we muawinleri, başga merkezi Şuraýy Merkezi agzalary hemmesi hyzmatymyzda. Inşallah her wagt kowumyň hyzmatynda bolarlar. Saglykda ýaşaň. Essalamu aleýkum.